Ömrü gepleşiler var yanında. Vay batı möhüm diýen benim arasynda açylmaly nemeler we bal ene ýangy diýdiňiz de oğlum beni geçen aydan o diýen şol we o ýerde görülýän bolýan wakalar zatdy aýlançdan şol bir ene özümden diýek şol enelerimiz Mehmet Mehem Şovat'ta gynanmasyn diýip gillenýär. Onun her bir diýendir onu. Şol ýadyma düşdi de. O zatlary aýtdyrşy bilen dinleme hemmeti bir işgence diýerler. Diňe 2 ýylyň dowamında nemelerin, oğlanlaryň, ýaş oğlanlara eýem şol psikiýaldy nemeti psikosy bozulyp gelýär. Birinji ýylda şoýa şeýle bolýar goý. Ondan